Fe amma we amma men utiye kitabehu bi şimalihi Emma ol ynsanlary ki, name-i amallary sol elden berlipdir. Fe yekulu ya leyteni lem ute kitabiye şonda efsus ederdi. Lem ute kitabiye eý kaşke maňa kitap berilmedik bolsa-da, name berilýär perişdeleň üstünden gelýärler. We futihatis semau abwaba asman gapy-gapy bolup ýarylýar, perişdeler etek inýär, name-i amal berýärler. Görse, jehennemi diýip ýazgyly. We amma men utiye kitabehu bişimalihi emma ol bir erkek, ol bir zenany ki, oň name-i amaly sol elinden berlipdir. Görýärsiň. Allahu akbar. Cehennemi ýazgyly. Fe yekulu ya leyteni şonda aýtjak, eý efsus, eý kaş, lem ute kitabiye maňa kitap berilmedik bolsa-da, we lem edri ma hisabiye hesap kitabyň nämeligini bilmedik bolsam-da, ya leyteha dünýedäki zendigi ýadyna düşjek adam. Dünýedäki öleni ýadyna düşjek. Ýamaşadan dirilipdir. Meýdany mähşere getirýärler. Ýa leýteha, eý kaşke şu dünýedäki janym çykany kânetil kazyýa, şu ölüpde ölüp dinenim bolsady-da, öwrüläp dirilmedik bolsam-da, yzyndaky mal-garasy ýadyna düşjek. Mä agna anni maliýe, meniň malym maňa hiç bir peýda bermedi. Il arasynda at, abraý, makam, mensep, mugyýeti ýadyna düşjek. Heleke anni sultaniýe, meniň başlyklygym, meniň marahym şuporym bir riýasat madarlygym hiç maňa bir peýda bermedi, hemmesi elden gitdi. Şeýle bir narap bolup iki dyzyny gujaklap durka, Allah tarapdan huzuhu, tutuň şony diýip aýdyljak. Erhamu, erhamu, rehm ediň maňa, maňa rehm ediň, maňa rehm ediň diýip gygyrjak hel eden erkeklerden perişdeler jogap berjek, Keýfe nerham, biz saňa näpol rehm etmeli? Erhamur rahimin saňa rehm etmännu, biz saňa näpol rehm etmeli? Huzuhu, tutuň, fegulluhu daň, summel jahime sallu, cehennemiň içine oklaň, summe fi silsiletin zer'uha seb'une zira'an fesluku, soran bir zynjyry ki, onuň ulakallygy 70 gez, şonda dolap, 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 Sümme, ondan soň, sümme nes, we nes, sümme nesluku fi silsiletin zira, seb'une zira'an fesluku, cehenneme salyň diýip aýdyljak. Nämeden çürim? Hudaý zulm etdimi? Ýok. Innehu kana la yu'minu billahil azim. Şu azamatly Allahy ki, gijäni getirip du, gündizi getirip du, ýagyn ýagdyrýar, ýagyn duruzýar, ýerden otlary gögertýär, Gijäni ulaltýar, gijäni gysgaltýar, gün dogurýar, aý kiçeltýär, aý ulaltýar, ýel ösdürýär, ynsany ýokdan bar etýär, miweleri direltýär. Şol Allaha Innehu kana la yu'minu billahil azim. Şu azamatly Allaha muhlis dädi dedi. Muhlis dämişik, la yu'minu. Mu'min dämişdik. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Garyp gasar gözlemerdi diýýär. Özümki bolsa bolýar. Feleyse lehul yevme hahuna hamim. Bu günüň oftada hiç bir dosty boljak ýa. Ve la ta'amun illa min ghislin. O cehennemiň iriňleri, çirkleri, peşewleri, zähretler akyp, şeýle akar boljak. Şu ghislin, şondan başga zat ýok diýýär. La ya'kuluhu illal hatiun. Ony günäkär adamlardan başga adamlar iýjek diýýär musulmanlar. Şol gün ynsan ýadyna düşer. Ýewme ýetezekkerul insan, ol bir gün iki ynsan özüne geljek. We anna lehu zikra, oňa näme peýda berjek? Emma name amal sag elden bolsa, we amma fa amma men utiya kitabehu bi yeminihi, emma ol bir erkek, ol zenany ki name amal sag elinden berlipdir. Fe yekul, aýtjakdyr. Ha diýjek diýär. Kuran şony teswire çekipdir. Ha, şeýle, gygyrjak diýip. Umukraw, alyň. Ukraw, ikraw kitabiýe, meniň kitabymy okyň. Inni zanantu, meniň ýagynym bar diýip. Enni mulaqin hisabiýe, hesap kitabyň barlygyna. Fehuwe fi aýşetin radiýe, hemişe bir razyçylyk zendigide boljak. Kutufuha daniýe, jennete salynjak, jennetiň miweleri ýakynjak, aýdyljak, kulu weşrebu haniýe, baryň, Iýiň, gowara nuşy janyňyz bolsun, bima aslaftum fil aýýamil haliýe, dünýedäki çeken zähmetleriňiň barabaryna. Şu taýda musulman dogan, eger biziň maksadymyz ahyret bolsa, Pygamberimiz aýtýar, Men kânetil ahiretu hammehu, her kim maksady ahyret bolsa, Ja'alallahu ginahu fi kalbihi, Allah onuň baýlygyny ýüreginde goýar. Ondan soňra tamam şoň muşkilatyn Allah tebarek we taala şemlehu, tamam muşkilatlaryny, iş perakende işlerini Allah taala asan eder. Emma ýok, we men we men her bir adamy ki onuň maksady dünýe bolsa diýe, Ja'alallahu fakrahu fi aýneýhi iki gözüniň arasynda garyplygy goýar, dünýeden gelmer, meger ol bir zady gelerken mukadder bolan zat geler diýe musulmanlar. Ondan şu taýdan. Maksadymyz ahyret bolsa, şonuň bereketini.